mehriban lilleşer. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzy ötüşiň täze reňkden tarap alyp baran gahrman arkadamyzyň, arkadagy serdarmyň janlarynyň sag ömürlerini uzak, beýlek başlaryň aman bolman arzu etmek bilen miras ýerlerini tarapyndan taýýarlanýan magtym uly sözler til türkmeniň aty kepesimiň nowatda sany başlaýar. Mehriban adamlar, gahrman arkadagy serdarmyň tarapyndan halkymyzyň müňürgörden gelen şöhratly taryhy gymmatlary, milli gymmatlaryny halk akydatyna gaýtaryp berip täze döwrüň tananakda öwrenýär. Şu esasy alamda bugün her bir halkyň kalbyna, beýik ogluny, beýik akyldaryna bolan hormat tarpy has belent derejede ýetirilýändir. Şeýle ajaýyp söhbetler gurulma ödenmede ilkinji nowatda Türkmenistan prezidentiniň karary bilen tasdiklanan Günnägörň beýik akyldary Nushaw Şahyr Magdum Pragyň doglangyň 300 ýyllygyny bellemek hakyndaky şahatlykly habar her bir türkmen halkynyň kalbyna täze buýsunça eýe boldy. Elbetde Magdum Ulynyň döreçiligi, edebi mirasy, Şahyryň edebi mirasynyň gymmatlygy bardy görüň etmek her birim üçin ýakyn bolup durýar sebäbi Şahyryň döreçiliginiň özüni insan meselesinden berk baglanyş kıldyr. Elbette Şahyryň döreçini türlü jehden öwrenmekde türkmen we tasawwuf alymlary tarapyndan ilgili işler ýola goýuldy. Bu işleň çäklerini ençem ylmy işler, monografiýalar, kitaplar we gollanmalar taýýarlanıp halk köpçüne ýeterli. Elbette şeýle işleň çäklerini bugün Magdum Ulynyň döreçiniň öwrenişiň çäkleri, Magdum Ulynyň döreçiniň köp öwüşlügi bilen baglanşyk söhbet etmek maksady bilen şu gepleşigimizde Ahal welaýatynyň Göktepe tarapynyň 6-njy orta mektebiniň aýdym Sad muallimi, Türkmenistanyň halk aýdymçysy, hormatly İlyas Süleyman Kakaturdy täze mihmançyga çağırdyk. Kakaturda şu gepleşigimizde hoş gördük. Elbette ýa bellek geçişmýäli Magdum Ulynyň döreçiligi bardy söhbet edermizde her ýerimizi galkyndan zat Şahyryň döreçiligi her bir ýaşdaky adamlara özüne çekijiligi, hem terbiýelejiligi, östürjülük häretten tapawdanýar. Şonuň bir hatarda Şahyryň döreçigini okuyan okuyucu özüne şeýle utkulyk keşfi görmekden bir hatarda kämilliň ýol ýörüne eýe bolýan. Dogry diýäňiz Magdum Uly Şahyrymyz, Nushawy Şahyrymyzyň kergun başçysy öz döreçiligi bilen türkmeniň halkyýatyň altyn hazynasyna giren şahyrlarymyzyň biri sebäbi Magdum Uly atamyzy bir biziň ýurdumyzda bütün dünýä tanaýa dany sözleri bilen 2014-nji ýylda Gahraman arkadağımızın himayeti bilen biz Magdum Uly atamyzyň günlerini Hindistan döwletine gitdik. Şonda bir hepde şeýler bolupdyk bolmuş otaýda Hindi döwletem Hindi halkam şu Magdum Uly atamyzyň goşgyny gyzgyan eken. Şonu hindi diline Magdum Uly atamyzyň diwanyny bize sowgat beripdiler şu taýda. Biz şu aňyrda uly büýtgänç bilen öz ýurdumyza alyp gaýdypdyk. Magdum Uly atamyzyň şu esasy ýangaýdyşyny diýerler şu terbiýeçilik, ähem güýçli goşgularyny hemmesini terbiýe, tertibi awraya çagyrýar. Magdum Uly atamyzyň hemme goşgulary şoňa çagyrýar. Şondan täsirlenip adam näme şu durmuşda awray üçin göreşmeli, awray aljak bolmaly, ýalňyşmaly däl. Şu düzgün tertiplere çagyrýan goşgulary bar. Ýaş çaga bolsaňa näme? Ula adam bolup olary düşündirmeli bolýar-da ýaşlygyndan. Olaram şu hakyky bir awrayly adam bolup ýeşmegine şeýle ullukan bollanma boljakly barada gurun ýokda Magdum Uly atamynyň goşgulary. Bizim özümiz medeniýet sunugy diýişgärdi. Özümde meni mollum bolup işleýär aýdym, mollum bolup işleýär, neçe meýiller berdi. Magdum Uly atamynyň bir sözi bar, Magdum Uly sözüm sady goşup aýtsaň uly bolar diýdi. Şeýle şeper okoýuşlarda da şeýle täsiri ýetip bolýan, muny aýdym sady goşup aýtsaň hasam täsirli bolýar-da. Sebäbi biziň türkmenimiz aýdym sadym şeýle gowurýan halky, aýdym sady şeýle jan köýür halkymyz bar. Mukaddes sady hasap edip şonu gursaklaryna Magdum Uly atamynyň goşgularyny göterip beren halkymyz bar. Herkim tulum mendir olmalı tavar. Herkim tulum mendir olmalı tavar. Tün bil saçı kılça bili bolmasa.
Yürekleri at bası dey batırlar, hatın tayağı at yarağı olmasa. Yürekleri at bası dey batırlar, hatın tayağı at yarağı olmasa. Tilletin hiryanı öter bu tiller, arkadan yelgelse sular çemalar. Yazılmaz son olur kalır karkılar, halı harap düşer köl olmaza, halı harap düşer köl olmaza. Basın basma kadır bilmez bellada, basın basılmasan bir asıllada. Bir yanmalık buldum yenler havada, her kişinin kümmet hayrı olmasa. Bir yanmalık buldum yenler havada, her kişinin kümmet hayrı olmasa. Her kişinin kümmet hayrı olmasa. Mağtumulu bilin mundak zamandır, Khala sudu olsa sonruz yandır. Er yiğidin içi dolu armandır, Kara velin çebil yar olmasa. Dolu armandır, Karavelin çevil yarım olmasa, Karavelin çevil yarım olmasa. Magtumul atamyň sözlerini aýdym aýdyp bilsek armanymyz ýok. Sebäbi dinleýiji köpçüliginiň içinde Magtumul atamyzdan aýsana diýerler. Sebäbi şonu dinleýijiler täsirlenen bolmaly. Magtumul atamyz bir sözünde diýär, Magtumul sözüm gysga şerhi köp diýär. Bilmede hiçtir, bilenlere nark köp diýär. İki seter bilen ullokan manini aňladýan duruşuna mani sözleri var. Hemmesini düşünmek mümkin näl. Düşünşüňe görä ýagşylyga çagyrýanlygy belli zat. Şoňa düşünýän da. Bir sözünde Magtumul atamyz boş seterlerine şey diýär. Eýetini ihlas eden çyn merdan öwrüşim höwüsini etmez, şal tapsa diýär. Näme şo sözler görýärmi? Öwrüşim näme, şal näme, şol şertli zatlar da bir hili. Bir näçe adam şonu öwrüşimiň nämedigini, şalyň nämedigini bilmänem otyrda. Kakamy pahyr öýde otur 40 ýaşap barýan adam da bir şonu saňa bir san sonra göreýänidi, şoňa düşünürmükäň diýdi. Ay bolýar haka diýsem, Magtumul atamyz şey diýdi. Hiç köňül şatlygy çykmaz, bir köňül ýykmaýan erden diýär. Näme diýdigi diýdi. Ay menen pikirlerini akylmyň şaşyşyna görä jogap berdim, ol bilmeýän ekeniň diýdi. Bu ýaşda bu zatlar bilmerdiň. Oranjaň bolan köpürek soranjaň bolsaň käňat bilerdiň. Manyny näme haka aýsana diýenler bolup. Öz göwnüňi ýykyp bilmeseň, hiç köňül şatlygy senden çykmaz diýdi. Sebäbi etmeli zatlary etmese zatlara özüňe dur diýdi.
öz göwnüňi ýykdy. Şonu awrely adam bolsun diýdi. Şonu mertebeli adam bolsun diýe. Yaramaz zatdan şekilden ýagşylyklar seni özüne şeker dartyp alar diýdi. Şonu sen awrely adam bolsun, hormatly adam bolsun. Ýene bir seterini aýtdy Magtymul atamyň, ýagşylyk tamasyny etme, yamanlyk çykmaýan erden diýdi. Ýagşylyk tamasyny etme, yamanlyk çykmaýan erden. Onu näme bolsa bir yamanlygyň bolmalyr da diýsem, ýene de bilmeýän ekeniň diýdi. Muna aýtdy, onuň näme bilesiň gelýärdi. Hakamyň düşündürüşi şol näme? Şol adamyň 10 küsüňinden yamanlyk diýilýän zat çykmaly diýdi. 10 küsüňinden yamanlyk diýilýän zat 10 küsüňinden çykan bolsa diýe. Şonu ýagşylyk tamasyny et diýdi, şoň diýdi. Görýän şey düşündürýärdi onu. Bä diýip onuň şol hiç men ýadyndan çykan Hakikat depterini açtım. Bir ýazylan tumary gördüm. Bu ýurtdan o ýurda göçdüm. Ýurduny agytybar gördüm. Bir öýde bar 12 hat. Hoş gelipsiz erir mehman. Bir sofrada 4 istinan, üstüne 7 nar gördüm. Mustafa we inni warak, münkür bolan dinden arak. Bir öýde bar 12 çyrag, 4 maşal bir yanar gördüm. Bu dünýäniň garagyna, şejerler bitmiş bağına, 5 alma var buğdağına, asılmış bir karar gördüm. Magtymylyň dörejeleriniň ýanyna tak geçsinmäli, eserleriň süňünde filosofiýanyň, ýani bezlepen ýatanyny tamak gerek. Ýa şu taýda şahir, diliň türli çepersek her eserlerine peýdalanýar da pikirler gapmaşýar. Şol esasda diýňsiň elin nyktaýsyny diýäli, her okuýjy özüni paýhat derejedin düşündürüş bilen kabul edýär. Onu ýanykdadyňy da teber kiçi çağa okany bir hit etdi, orta ýaşdaky adam bir hit etdi, kämillik hem ýaş gartaşan adam bir hit etdi kabul edýär. Magtymul ilkinji nowat onu adam bilen düşünýän näle ýaşamaly, durmuşda näle özüň alyp barmak. Şoňam aňarsynda duran zat halkymyzda müňül gordan gelýän gymmatly golum türkmen we türkmençilikden düşünýän öýre oýna aldyrýan ýatlamak ýakyn oturýar. Dogry diýen. Sebäp diýsem şu adam marýerine felsefe bar. Türkmençilikde bir düşünje bardy. Özüni tanan böldi. Biz özümi tanamak üçin ilkinji nowatda şahyryň goşgylarynyň süňüne aralaşmary bolýar. Dogry diýen. Şolamada özüni tanama mümkinçilik berýär. Dogry diýen. Şoňa özüni tanan göli diýdi. Şu özüni tanamak diýilýän durmuşda iň kyn mesele de. Kim bilen gurlaşak bolsaň, kim bilen iş salşak bolsaň, çağı bolsun, uly bolsun, kiçi bolsun, ýaşly bolsun, şu özüni tanap gatnaşyk edebilseň, söhbetdeş bolubilseň, ona ol baryp ýatany. Her kime näme netibe diýem ol, her kime ýetdirýän zat däl. Şoň şeýle näme bileti gelji bolmaly, okumuş bolmaly. Ýurdumyz boýunça gahraman arka dagly serdarymyzyň ýol başçylygynyň hem biziň şu dana şahyrlarymyza uly meşhurde hormat goýulýar. 2024-nji ýylda gahraman arka dagly serdarymyzyň ýol başçylygyna ýurdumyz boýunça halkara derejesinde Magtymul atamyzyň 300 ýyllyk bayramçylygy nesip bolsa bellenip geçiljekdi. Türkmen halkymyzyň milli gymmatlygy Magtymul dana şahyrymyzyň 300 ýyllyk dawarasy halkara derejesinde bellense, biziň üýtgeşik şeýle milli gymmatlygymyz bar diýip bütün dünýä aýan etmekde şol. Gözelsen, gün hanjary gökden ýere inenne, güne garşy dogan aýy gözelsen. Usta jebbar işi sen jap jüppeti, asbahana gurlan ýaý gözelsen. Saçwagyň ujunyň timdir işmesi, üstünden ýol düşse, kynnyr aşmasy. Ağdyň aby hayat zemzem çeşmeti,
aynal bakı suwunyň laýyk gözelsen. Gyzyl liýsem gyzyl, al liýsem al sen. Hindistanyna şeker, bolgorda bal sen. Aşk bilen açylan bir täze gül sen. Yusuf Züleyhanyň taýyp gözelsen. Magtumuly halkdan sırryn girilese, diýişini uşodyň yalan sözlese, owully ahyrda eýäm gözlese, garyp biçäräniň paý gözelsen. Magtumulyň ömür törejiligi hususan şahyryň insan terbiyesine, adam durmuş ýaşaşyň ýörelgesi barada bellerni şeýle saatlarymyzda ýa-da sözüň çäklerini nutaşýaly. 2014-nji ýylda Magtumul Pragyny 290 ýyllygyny halkara derejesinde bellenip geçildi. Şu geçirilen şany senäň öýden halkara derejesinde ulsetlenme ýollaryny nutamak gerek. Ne bilen häzirki ýazgyda oturan ýerimiz Magtumat Türkmen döwrüne erteden Magtumul muzeýiniň çägine ýerleşen gymmatlarda da Magtumulyň 290 ýyllyk bayramçyň belirlenen seneleriň çäklerini Magtumulyň goşgularynyň dürlüdürle terjime edilen eserleriň biziň seri gymmatlyklary beýle bolýar. Magtumuly umumy adamzat kalbynyň şahyrdygyny nyktamak gerek. Sebäbi adamlary birek dostlugy, dogorlugy, birek gatnaşygy jewitleşdirmek ilkinji nowatda türkmen tebigatyny açýar diýek sözüň dolmaýdan nyktadygyny bolar. Sebäbi türkmen tebigaty diýilende muň aňarda duran zat türkmeniň bir aňyrdan gelen, müňerden gelen birek bilen gatnaşygy, hatda adam bilen gatnaşygy, adamyň jemgyýet bilen gatnaşygy, adam tebigat bilen saýlaşan üçüni öýrendiňi görmek bolýar. Şeýle saatlarymyzda şahyryň goşgudyna şol gymmatly alýada müňlükleriň alysdan aralaşýanyny ýatlamak gerek. Şahyr özüniň öňki ýaşakan hyýal gahrymanyň kesiplerini alýada öz goşgularyna getirýär. Goşgularyna getirip şol ruhda terelemek gözüňde. Sebäbi ýurdumyzda jemgyýeti bu gün galkandyrmakda Magtumulyň uly ruh bilen görmek bolýar. Magtumulyň goşgularyna birek himayet, insan perwer, watan söýjek nutkalar görmek bolýar. Şahyryň goşgulary käbir misal etirem aýdyp bilýär. Sebäbi ýönük eterden. Döwlet gonsa goç ýigidiň başyna himayetli iýlegerek taşynda. Ýigit özüni maglum eder işini kılcınna zıvanında bellidir. Eylek getirlen fersalamızı iyiligin bilen hizmetin ya iyiliğin günün hormatını görmek bolýar. Ya da şahyr berkarar döwlet işlerini. Magtumulyň ýaşan döwri 18-nji asyrda bir çylçylmy döwr. Şu çylçylmy döwri garamadan Magtumul halky, yani bir döwlete, bir serdara hizmet etmek meselesini öýre oýuna galdyryr. Ve sözüň gymmaty açylanyna adamzat şol ruhda terbiýelenmäge götürýär. Şonuň üçin hem ýa-da medeniýet sunugy çäkler bardy görýän adamymyzda medeniýet sunugy işgärlerimizde şu Magtumulyň goşgularyny aýdyma, goşallaryny özüň akyllylygy bilen dinleýijilerde özüň täsirli we tapawutlaryny ýanyna ýatlamak gerek. Müňgülliklerden gelýän türkmen halkyna mahsus häsiýetler däp desturlar bar da. Her halkyň özüne mahsus däp desturi bolýar da. Magtumul atamyzyň şygyrlaryna ýa-da hyýal gahrmanlaram kän ondan özüm hakdan için şahyr bolan hemem daşyndanam kän kitaplary, dünýä belli şahsiýetleriň kitaplaryny ýazan eserlerini ýa tutupdyr da şol şeýle bir sözi bar ahyry. Nizam-ı Nuwayi ýene Firdewsi size köp hyzmatlar goýan köňlüm diýer ahyry. Şoň agzyan şahsiýetleri adamlary bir ýurt tananyp, bütün dünýä tanýar da şolary. Sebäbi bular bir halkyň şahyry däl, halkyýetyň şahyry da. Magtumul atamyzyň bir bend, iki bend goşgudyny alyp, ýer şaharynyň iň bir çet ýurtlarynyň birinde başga milletde şolaň diline şonu terjime edip, iki bendini okap berseň şolara täsir eder. Sebäbi ýurt barýerine akylly adamlar, düşünjeli adamlar hem Magtumul atamyz halkyýa şahyry. Halkara derejesinde tarpasyny tutulýanyna da has begenýär. Ýüregimiz bir sanşdan dolýar. Şahyr hemişe adamzat kämile çağırjy güýje bolan sözüň gudraty bilen kemal getirýär. Bunun özü ilkinji nowatda biz şahyryň goşgularyna, rawaýatlaryň, tymsallaryň halk akydatyny öçmejek orny eýe bolýanyny bellemek gerek. Omar Hayyamyň, Nesimiň, Firdewsiň, Nizamiň we beýleki ençeme şahsiýetler atlaryny eberil getirýäni görmek bolýar. Bu näme alamatlandyrýar? Ýa-ni siziň çykyşyň çägine nyktadyňyzda Magtumuly hakdan çen şahyr diýdiň. Elbetde Magtumuly bardy görüňeden biz hem aýdýar. Şahyr
ilmi hal dereceler eýe bolupdyr diýip aýdyp bilýär. Bu barada görüň edemizde bunyň ilmi hal ýagdaýlaryny ol özüni ukyp başaranyny medreselerde hataky İdris Baba medresesinde Göwgeldaş hemne Kıýwadak Şyrgaz medresesinde okap kamile eýe bolany. Şonuň bir hatat onuň guýumy gursak zehiniň bolsa tapawutlanyp şol iki düşünjäni kemale getirýär-de özüniň kämillik nusgasyny bagş edýär. Şahirde edebi dilin kemale gelmegini hemne türkmen edebi dili esasyn kämillige çağırşyny görmek bolýar. Durmuşyň sen katlaryny ýaşaýan adam şoň goşgularyny edebileşdirip öz kalbyny jemleýär. Sebäbi goşgulary ýöneköýden giň mana eýe bolan hemne şygyrlaryň süňňi bir adam maňzyna kalbyna ornaşýanyň tapawutlanýar. Ýaşan döwründen häzir 3 asara goly wagt geçeni garamazdan şahyryň goşgularyny öz döwründe soňraky döwürlerde biziň häzirki günlerimizde de her adam kalbynyň senatyny öwrär. İlkinji wagtda durmuşda ýaşamak ýol ýörgeden salygy berip özümizde şahyryň goşgularyny nakyllara atalar söz kimi aýtgy hökmüne ulanyp bilýär. Sebäbi şahyryň goşgulary hemişe adamlar kämillige çağırıcı güýje eýe bolýar. Şu jakdan alamyzda bir ýatlamak gerek. Hususan 2020-nji ýylyň halk arkadagy zamanasy ýylyň 1-nji sentýabryny bilimler we talip ýaşaryny Türkmenistan magtumada ýaşarymyň 7-nji gurultaýy geçipdi. 7-nji gurultaýy geçenne şo ýerde ýaşar hakyna döwlet siýasat hakyna Türkmenistan kanuny kabul edildi. Şonuň bir hatar ýa-ňa ýakyn hat takygy arkada serdar partiýar ýaşar ýylynyň 28-nji ýanwaryny Türkmenistan magtumada ýaşar uramazyn 8-nji gurultaýy geçirdi. Öňün tarykda giň dünýä ýaşnyl kemal etirmekde magtumulyň döreçiligi hemişe bile nusgalyk mektep bolup durýany bellemek gerek. Magtumuly atamyzyň sözü gitdigişe nurlanyp röwşenlenip gidip barýar. Sebäbi magtumuly atamyz şeýle dogruçul adam, şeýle dogry ýol ýörelgäni görkezip bilen adam, hakdan şenli bilen şeýle gymmatly şagyrlaryny öz halkyna goýup bilen adam. Ilki ilmi öz pederinden alan, ene öz magtumuly atamyň diýene, ilmewreden ustad kablan pederdir diýär. Diýmek kakasyndan ilki ilmi öwrenipdir da. Kakasy Döwlet Mämmed Azady şahyrymyz dana şahyrymyz. Şol dünýeden ötenine şonu kakasyna bagyşlap magtumuly atamyzyň bir goşgusy bar, şonu biz aýdym edipdik. 60 ýaşda Nowruz güni Luýly turdy ajal ýolun tutsa atamyň diýdi. Bu dünýäniň işi beýlemiş beli ömrüniň tarapyny kesse atamyň diýip şu öz atasyna ýadan goşgusy bar. Sözümiz gowru bolmaz ýalak şu ýerde häzir ýerine ýetirip berelim. Ýaşda Nowruz güni Luýly 60 ýaşda Nowruz güni Luýly turdy ajal ýolun tutsa atamyň. Bu dünýäniň işi beýlemiş beli, beýlemiş beli, beýlemiş beli ömrüniň tanapyn kesse atamyň. Dünýäniň işi beýlemiş beli, beýlemiş beli, beýlemiş beli ömrüniň tanapyn kesse atamyň. Agyr döwletlere köňül goýmady, bu jahanyň eşretini söýmedi. Eski şallan artık puşeş giymedi, puşeş giymedi, puşeş giymedi. Ahiret öýü bolly hasyatamyň. Eski şallan artık puşeş giymedi, puşeş giymedi, puşeş giymedi. Ahiret öýü bolly hasyatamyň. Bakıyor, günlüğün razı bolsa gece okuyor. Münkür bilmez muhlislerin şeki yok, gene şeki yok, gene şeki yok. Peygamber destidir, desti atamın. Münkür bilmez muhlislerin şeki yok, gene şeki yok, gene şeki yok. Peygamber destidir, desti atamın.
Görmesem söylemen oy bileşennen. Görmesem söylemen oy bileşennen. Maksadına yeter yıkılgansından. Yarısı melekten yarısı cından, yarısı cından, yarısı cından. Yavrusu bolmaz üsyatamın. Yarısı melekten yarısı cından, yarısı cından, yarısı cından. Yüce vursu bolmaz üsyatamın. Nukma değiller üçü eren uğraştı, şiltene atama nazarım düştü. Neçe barsam heftenlere karıştı, gele karıştı, gele karıştı. Bular durur çın peywesti atamın. Neçe barsam heftenlere karıştı, gele karıştı, gele karıştı. Bular durur çın peywesti atamın. Elmişre adam kalmagat gelir, bu sırlardan jahan halkiyat gelir. Cayı cennet içre, canı cennet içre, gökte şat gelir, gökte şat gelir, gökte şat gelir. Yerde hoş vaat yatar, postu yatamın. Canı cennet işre, ruhu cennet işre, gökte şat gelir, gökte şat gelir, gökte şat gelir. Yerde hoş vaat yatar, postu yatamın. Mağtumulu gidile sırın var işte. Mağtumulu gidile sırın var işte. Kamil tapsan kalgulluğun ferişte. Mahşer günü elbet girer bekişte, girer bekişte, girer bekişte. Her kim çınnan bolsa dostu yatamın. Mahşer günü elbet girer bekişte, girer bekişte, girer bekişte. Her kim çınnan bolsa dostu yatamın. Bular durur şın peywesti yatamın. Yerde hoş vaat yatar postu atamın. Sağ olun. Elbette yana bellenişi ali Mağtumul'un şeyle acayip koşkunu aydıma geçirmen öyle. Henginin öyle her bir dinleyici de teatr aldırıyor. Atayana koyulan hormatın qımmatlygy açılanan yerine atlamak gerek. Şonunla bir hata diyen nıqtanmada atlan beri şahirin koşkularını okanmızda insan özünü kalbini peklemek üçün kemali geliyor. Mağtumul'un koşkularını okanmızda da halkımızın ağına gönüktüren bir yol yürürlüğü var da. Elbette şu cehtten alamızda şahirin koşkularını da özünün bir kanagatlılığını salavat nurunun, ılımı, akıl nurunun cevitlerini görmek bolýar. Sebäbi şahirde durly häsiýetli alanna dilin çepersek terisine peýda alanım, geljek nesilleri ýol ölgediýänini görmek bolýar. Bu ugurda alamyzda şahirin kymmatlygy näme dediýilene şahirin kymmatlygy ilki jynabaty. Bize ýöne köýjeden şol ýörelgäni türkmeniň tebigatyna sazlaşykyldy bahalandyryp berýär. Okuyucuda özüni şeýle häsiýet jemläp geljek nesillere şol ruhda ýetirmäge mümkinçilik berýär. Şöyle esasy alanmada da bugünkü Mağtumul Pragyň doglagyň 300 ýyllyk bayramçyny bellenmäge barýan güllerimizi de alimlerimiz tarapyndan, professor moğollar tarapyndan hususan şahirin koşgularyny täze nazaryat, täze usuliýet, täze çygaraş bilen amal ýaşadýar. Bir huşdan ayrılsa diýip bir ajaýyp goşguly halk hengine şonun bir ýerine ýetireli sözümiz gowru bolmadyýalar. Eýer anlar dünýä geldiň gelmedin, bu şirinjan azizläşden ayrılsa diýär. Yalançyda 5 gün gezdin gezmedin, wagt ýetişse käte huşdan ayrılsa diýär. Şonun her ýerine ýetirip bereli. Baş üstüne.
Ey yarallar dünya gelin gelmeden, bu şirin can azileşten ayrılsa. Yalancıda 5 gün geldim gelmedim, vakit yetişti kete huştan ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Yer bile asman parha adam adamdan, kimin sözü zehir bal damar kimden yüzümün erluan durri her bir tağamdan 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 lezzet gider dahan dişten ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Her ne hacatın dilek haktan, kudreti güçlüdür baret yok dene. Koş yigit kim görünür kullun kırnaktan, galla solup mallan baştan ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Bir vefağa köngül verme üzever, hayır kadın günah işten yâde ver. Mağtam oğlu 5 gün misan gidever, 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 gidever. Coşkun geçer 25'ten ayrılsa, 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 ayrılsa. Mağtam oğlu 5 gün misan gidever, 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 gidever. Coşkun geçer 25'ten ayrılsa, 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 ayrılsa. Şahirin goşgusundagı açap açılan kesiplerde bir ählak kämillik görmek bolar. Ya şaýdan ören ýerlikli sözleri nyktadyňyz da şahirin goşguluny şu lawzy bilen heň bilen, mukam bilen halka ýetirmeň öz bir tunugotuň aýrylmaz bölegi bolýar. Sebäbi munyň özi şuňky magtym bolynyň diňe türkmen halkynyň ýa-da fitäkeder dünýä halklaryna garata ul ornaýy bolan görmek bolýar. Bir käbir misaly bilen bilet. Birden iki gitdi ýaşyň ýygylamakdyr, seniň işiň 3 ýaşyna çykdy diýsin, süýtden ötüp nany etdiň. Şonuň bir hatärde şahirin goşgutundaky gymmatlyk mert oldurky köňlü bolsun rehimli, göwresi giňerek sözü pähemli, giň ýerde gargadaý bolsun rehimli, ýerinde hünär işi gerekdir. Jemgyýetde adamın yaşaman gymmatyny açýar, baş ölürge öwrýär. Elbette şeýle de şol täsir eden soğun şu aýdym diýilýän sen beýniňde ornaşmasa aýdyp bolan. Sebäbi ödüne çekmeli, goşgu ödüne çekmeli seni. Şol aýdym halk aýdymlarynyň heňi ödüne çekmeli seni. Zehinin kabul etmese onu yürekden aýdyp bolanakda. Şonuň üçin haýsy bir aýdym aýdylanyna şonu ödüň
kalbın söyüp alıp aýdýanlar şonu. Ine şuma durmuş bilen baglanşykly bir goşgy bar Mahmud atamyň Atameňler diýdi. Owa daşynnaky depe eýerlenen Atameňler, yaramaz äärler wer bilen ýazylan bet Atameňler diýip başlayan bir goşgy bar. Şuna durmuş maşgala ýagdaýda maşgalada öz ojagyňda nähili ýaşamaly diýen ýalyrak şolna sana täsir edýär, durmuş terbiýesini berýär. Şununa aýdasyň gelýär, öz halk heminde sözümüz ýerine çörýärlik, şunu bir ýerine ýetirip bereli. Baş üstüne halipa. Ovadaşınna kıydipe yerlenen Atameňler, yaramaz erlerler bilene ho yazılan bit Atameňler, yazılgan bit Atameňler. Kardeşsizde kuvat yoktur, kuvat yoktur, kuvat yoktur. Oğulsuzda dövlete yoktur. Ayarsızda işrete yoktur. Hoşgunun hasrata minler, hoşgunun hasrata minler. Yamandan ýagşy sete bolmaz, asly ýagşylar bete bolmaz. Dünýälikden döwlete bolmaz, oğulşun döwlete minler, oğulşun döwlete minler. Yatan yeri yılan oyunu, yılan oyunu, yılan oyunu, aslanı itim o boyunu. Pis erin yağşı hatını, dur bir gımmata minler, dur bir gımmata minler. Mağtamoluyna mıradım, iyiler hoştur minna şadım. Külmanısın ağmıday adam, bir kuyruksuz ite minler, bir kuyruksuz ite minler. Külmanısın ağmıday adam, bir kuyruksuz ite minler. Sağ olun, elbette senem ýa lafızly aýdymlaryň görnüşi ýaly bugünkü şahyryň goşgusyny biz özümiziň bir kalymynyň törüne eýleýäs we şahyryň goşgusy hemişe bir ruh welentligi çağırtdyr diýipdir. Şahyryň goşgusy ilkinji nowatda söz gudratynyň, sözüň diliň çeperzekleri ýa-da peýdalanmagy ýa-da sözüň gymmatlygyna dol derejede görmek bolýandyr. Şonuň esasy alamyzda adam bolup adam gadan bilmeýän, ondan ýene otlap beren mal ýaşy, sözlegende söz gadaryny bilmeýän, ondan ýene sözlemeýän lal ýaşy. Sebäbi şahyryň goşgusyna söz sözlemeň edebini, durmuşda ýaşamaň gymmatlygyny açýar-da, akylly bolsa söz aýtmagy nowat berilmegen ýerde
Şonuň ýaly bu beýle getirdi alamyzda adam ilkinji nowada kämillik ýol ölgüsini tapýandyr. Özü hatam bolup ýene baý bola çar tarapdan mihman gelişini görün. Ýa-da mert çykar mihmana güler ýüz bilen namart özüni güler mihman ýoluksa. Adama täsirlenme gerek. Täsir edýär şu zatlar. Şu ýerde ýene de Mahtumul atamyzyň bir ajaýyp goşgusy bar. Sahylar şat bolur mihman gelenine, jahila ýaraşar oýnap gülenine. Adam ogly 80 ýaşa gelenine görseňiz gyzyl gül solun ýalyr diýip şuňa ajaýyp goşgusy bar. Ine şu goşguny häzir aýdyp bereli. Baş üstüne. Sahylar şat bolur mihman gelenine, jahila ýaraşar oýnap gülenine. Adam ogly 80 ýaşa gelenine, görseňiz gyzyl güler solun ýalydyr. Bir neçe adam araw ýagar teňäni, özüne taý görmäne gidermäni. Namusly goç ýigide ýalsaýyňani, elmedama vasiyay ölün ýalydyr. Yine bir sevar dervişler başı, bedeni ak bolur melidir daşı. Seherin alışında gözünde yaşı, doğdu hoşmahını bilen yalıdır. Seherin alışında gözünde yaşı, doğdu hoşmahını bilen yalıdır. Mahtumul kitabını açsa, 40 çılten yağınan ve şerabın işte. Mal tapan goş yigide durýatsy geçte, elmedamidin talam ýalydyr. Mal tapan goş ýigide durýatsy geçte, elmedamidin talam ýalydyr. O wagtyňyz belentden ýaňlasyn. Söhbetimizi siziň öz alyp barýan işleriň çäkleberdi gurrun etmek ýakymyny oturýar. Sebäbi Göktek Petrawyň 6-njy orta mektebine aýdym saat mugallimam zähmet çekmek bilen bir hatarda ýaşlara bilim bermek hem olar aýdym saat sonuň oturmak, gymmatlyny öwretmekden ibaret bolup durýar. Şöyle saat alamyz ýa aýdym saatyň bir häsiýetli aýratlygyny kemaly getirmekden Mahtumul eserlerini öz roşy häsiýetli aýratlyk bardy gurrun aýsan.
Magtumuly atamyzyň goşgulyny utgoşdurup tapak geçmek ol eýem ýerine düşýän zat şol. Bidenken hem aýdym tagy bolan soň ýa-ni Magtumuly atamyzyň plan goşgulyny ýa tutup gelin diýsem, okuwçylar tugulamy zehirli okuwçylarymyz bar. Derrew ýa tutýa gelýärler, näçe bent bolaýdyn. Dağ taýar diýip goşguly bar. Ana şonu mektep okuwçylaryna aýtdyrýarsa şonu. Şunu ýa tutup gelin diýip heňine öwrediýän, onu innik sapaklada şonu aýtdyrýan, on tugulamy aýdyp durlar da. Dağlar ýeriň myýhydyr. Depe ödün dağ taýar. Näme diýmek şu diýip okuwçylar soňra berýärdi. Myýh näme diýsem, ay pikirlenýärler da. Myýh malyňyzy örükläňizde näme kakýaňyz ýeri? Gazyk kakýasýarlar da. Şu gazyga myýh diýilýär da diýen. Dağ ýeriň myýhydyr, gazygydyr diýdi şol. Diýip şoň ýarrak Magtumulyň sözlerini utgoşdurup da sapaga alyp barýan ol. Zehirli çağırlar derrew soňra berýänler bar da. Senem guwanaýan Magtumuly atamyň sözlerinden terbiýe çağırýan goşulary okyan. Bir söýü hakynda goşgularym bar Magtumuly atamyň. Näme bir ajaýyp goşgusy bar. Aýa dönni diýe. Ýüzüm aky tawanym, gün ýaly aýa dönni, çarh ollu nerdiwanym, gök paýa dönni diýdi. Şulaýdym hem häzir ýerine ýetirip bereli. Baş üstüne. Yüzüm aky tawanym, gün ýaly aýa dönni, çarh ollu nerdiwanym, gök paýa dönni. Çarh ollu nerdiwanym, gök paýa dönni. Bir gün aşyk şoňly, gamysy şoňly. Kerpeklerim okulli, gaşlarım ýa dönni. Her kerpegim okulli, gaşlarım ýa dönni. Mar bir başım koydu bilim kardeşim. Ağlamaktan göz yaşım coşullu çayı dönü. Ağlamaktan göz yaşım coşullu çayı dönü. Aşığı sallın oda koydun gittin uyudu. Günür ta berdim wada waqıştı saýy dönni. Günür ta berdim wada waqıştı saýy dönni. Dal puğdoklar egilli, göçtü bilbil dağılli. Ahır sular soğulli, düz yerler guya dönli. Ahır sular soğulli, çöl yerler guya dönli. Magtumuly gezenne, Rum Kaysar düzenne. Gözel ýarym ýyna ömrümiz aýa dönni. Gözel ýarym ýyna ömrümiz aýa dönni. Şahyryň goşgutuna gymmatlyk hemişe bizik täze üstünlikleri, täze bilinlikleri alyp barýar. Bularda işleriň ýoly goýulmagy bugün berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynyş döwrüne gahrman arkadagy serdarymyz, hormat prezidentimiz tarapyndan alınıp barýan maksatnamany işlerden görmek bolýar. Elbette şeýle ajaýyp bortotany peýda alalım. Aýdym saatsyny otuňyz bilen halkyň kalbyny teşenini gandyryp durmagyňyzy şonuň bir hatarda alyp barýan asly işlerinde üstünlik maşgalaňyza awadaňçylyk berkçän sağlyk arzu edýär. Sağ olun. Milli liderimiz, gahrman arkadağımızın, hormatly prezidentimiz, arkadağı serdarımızın janlary sağ bolsun. İýlur täfitli alyp barýan işlerimiz dama rowaj alsyn, ýurdumyz parahat bolsun, ýurdumyz güllä bessin, toýlamy toýulaşsyn. Mehriban ildeşler, gepleçimiň çägine de görnüş ýaly beýik akyldar söz ustady, arif,
Magdumul Pragyň dörejelik dünýäden köpügüşgildi. Şahyryň dörejeligini öwrenmekde, halk akydatyny öçmejik orna eýe bolýan gymmatlar dogrudyna belenip geçildi. Şonuň bir hatada beýik söz ustadynyň eserleri hemişe aýdym saz sunuwatyna belin derejeleri bilen halka ýetirýän ýarnygdyrly. Milli liderimiz, gahrman arkadagy serdam hormatly prezidentimiz tarapyndan beýik şahsiýetlerimizi tarihi ýollaryny, ýörelgelerini, beýik söz ustadynyň gymmatlyklaryny, milli gymmatlyklaryny öwrenmäge döredýän mümkinçiliklerden aýdym görmek bolýar. Şeýle ajaýyp fursatdan peýdalanyp, milli liderimiz, gahrman arkadagy, döwlet adam üçindir. Hormatly prezidentim, arkadagy serdam watan diňe halky bilen watanlar. Döwletdiň halky bilen döwletdir diýen ajaýyp ýörelgesiniň dowam bolup, ýurdumyz baýarlyga, raýatlarymyz eşegil durmuşy gönükdirýän işler hemişe üstünliklere hemra bolsun. Şeýle ajaýyp fursatda ýene-de bererek milli liderimiziň, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiziň jaýlarynyň sag ömürleriniň uzak, belent başan aman bolman arzu etmek bilen miras diýilýän tarapyndan taýýarlanýan Magdumul Sözler Dil Türkmeniň atly gepleşigiň nowata aksany geçirip gutarýarys. Gepleşigi alyp bardy Magdumlar Näğit Türkmen Döwlet Üniversitetiniň aspirantura bölüminiň başgynamy Muhammed Cemilow. Gepleşigiň geljek sanlaryna duşýança hoş, sag bolun.